Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar mundan dişe plamba goýsaň ýa-da diş goýdursaň täret gusul dürsmi diýen soraga açyklap jikmejik jogap berdik. Dinlemedik doğanlarymız bu mesele gowy düşünmek isleýänler ilki bilen şol soraga jogap dersimiz dinlesinler. Ýygynden bu dersem dinleseler inşallah bu mesele olar üçin has düşünükli bolar. We şol jogabymyzda dişe plamba goýdurmagyň we diş goýdurmagyň tärete we gusula hiç ile ziýanynyň ýokdugyny düşünürdik. Gerek bolsa gyzyl diş goýdurmaga ruhsat bardygyny aýtdyk. Ondan sonra şol mesele değişli käbir soraglar, şüpheler, hatlar geldi. Birincisi gyzyl haram dälmi diýen sorag we şüphe. İkinci plan ahun, plan pir bolanok diýdi diýen şüphe. Buňa goşmaça bir näçe doganmyz ýazdy, şol bolanok diýen ahunlaryň gepini diňläp plan garnaşymyzyň, plan tanşymyzyň agzynda diş galmady diýip bir näçe kişi ýazdy. Ýagny plamba goýmaly ýa-da diş saldyrmaly kişiler dişe plamba goýulsa ýa-da diş goýulsa täret gusul bolmaýa diýen ahunlaryň gepine gulak asyp dişini bejertmeýä we netijede çüýrak sogurtmaly bolýaşy diýip agzynda diş galmady diýerler. Birinji soragyň o şüphän jogaby: gyzyl diş takdyrsaň bolýarmy, bolmaýarmy? Gyzyly musulman doganlar bezek üçin ulanmak erkeklere haramdyr. Emma fiqhda zerurlyk, mejburiýet bolsa, gyzyl bolsa da ulanmaga ruhsat berilýär. Delillerinden biri Imam Ahmed de Abu Dawud'da gelýär. Arfaja bin As'ad diýen sahaba İslamdan öň bolan kulap diýilen söwüşde burnu çapylýar. Şonda şol burnundaky oýagy yapmak üçin kümüşden burun ýasap dakýar. We bu islenýär wagtyň geçme bilen. Soňra Peýgamberimiz bu ýagdaýy görenne islenmez ýaly gyzyllan burun ýasamagyny buýurýar. Ol hem gyzyllan burun ulanyp başlaýar. Şuňa we bu babatda gelen sahabalardan başga da delillere esaslanyp zerurlyk bolsa diýişde gyzyl ulanmagyň bolýanyny alimlerimiz bir agzdan kabul edýärler. Buňa goşmaça inni bu döwürde musulman doganlar gyzyl diş galyp barýar. Sebebi diş üçin ulanylýan täze maddalar tapyldy. Mysal üçin türkçede porselen diýerler ýa-da zirkonium diýerler. Şular tebiği dişinden tapawudy bildirmeýär. Bu 15-20 ýyllyk ömrü wapetinden. Bu ina musulman doganlar gyzyla degişli şüphän soragyň jogaby. Zerur we mejbur bolanda gyzyly saglyk üçin ulanyp boljakdygyny ulamalarymız bir agzdan kabul edýärler. İkinji sorag we şüphe plan ahun, plan pir bolanok diýdi diýen gurrun. Käbir doganlar pikir edýär, pir awliýa diýilen kişi diýse, şonuň hemme diýeni dogrudur diýip düşünýärler. Pir awliýa ýalňyş baýamy diýerler. Gowy ünsüriň musulman doganlar akida we imana inanja degişli meseledir. İslamda awliýa, pir, alimyň hemme diýeni dogry ýa-da ahun, pir, alim, weli ýalňyşmaýar diýen ygtikad inanç ýokdur. İslamda näme akida bar? Dogry akida näme? Peýgamberlerden başga her kim ýalňyşyp biler diýen akidadyr. Ene şul hakykata, şul dogry akida, şul dogry inanja düşünmeýän musulman doganymyz pir, awliýa, alim diýilen kişi ýalňyş işetdi diýen welin awliýa, piramir ýalňyşarmy diýe. Awliýa, pir näme? Peýgambermi, periştemi? Ýalňyşar diýip inanmaklyk biziň ähli sünnetin hak ýoldaky musulmanlaryň ygtikady şol. Bu soragyň o şüphän arkasynda ýatan asyl problemi şunna: bolýar diýen plan pir bolanok diýdi. Awliýa adam o da ýalňyş bilýärmi diýe. Elbetde ýalňyş bilýär. Munda şek ýok, şüphe ýok ýalňyş bilýändigine. Awliýa, pir ýalňyşmaýar, hemme diýeni dogry diýen kişi dogry ýoldan ähli sünnet akidasinden azaşan kişidir. İlki musulman doganlar akidamyzy düzeltmeli. Şonu ýere beretsek köp zat özünden aýdym we açyk bolup gidýär Allahyňyzy bilen. Indi musulman doganlar bu diş meselesinde kim bu meseleni orta atdy, kim ýaýradýar? Gelin açyk bolalım musulman doganlar. Käbir doganlarymız adyn tutýar we ahunymyzy degýär diýip çyşyp ýarlaýjak bolmaklar mümkin. İslamyň awraýy ahunyň awraýyndan ýokarda. Hakykat Qur'an we sünnetin diýeni ahun, pirin, awliýan diýeninden ýokarda. Hiç kimin adyny, hiç kimin awraýyny Allah we Rasulüniň öňüne geçirmäge hakymyz ýok. Eger hakyka ahli sünnet bolsak, hakykat kimden gelse de biz kabul etmeli. We ýalňyşam kimden görsek inkar etmelidir. Ahli sünnet bolmak diýmek ene şudur. Ýok, men ahunym diýse dogry, sen ahunyň diýse ýalňyş. Bul ygtikad ýok ahli sünnetde. Ýalňyş kimden gelse de ýalňyşdyr, dogry kimden gelse de dogrudur. Şu diş meseleni plamba bolsa täret bolanok, gusul bolanok diýip ýaýradan ýarjanyň jemaati, teňlitana ahun we şolaryň ýygyna düşýänler. Türkmen sahrada, Türkmenistanda şolaryň okuwçylary şu meseleni ýaýratdylar. Indi käbir doganlar ahunymyz ýalňyşdy diýip bilmän soragdan açyp ýörler käbirleri. Ýa-da ihtilafly mesele zat diýen bolýarlar.
Kardeşim özüňi näme üçin allaýan? Ihtilafly mesele däl, mesele açyk we aýdyn. Dürüst boluň, näme üçin özüňizi allaýanyz? Näme üçin insanlara ýalňyş maglumat berýäňiz? Mert boluňda diň, ahunyňyz ýalňyşypdyr, Allah bagşlasyn. Siziň ahunyňyz, ahunlaryňyz, piriniz köp meselede sizi adaşdyrýaly, bu meselede sizi adaşdyryp ýalňyş fetwa beripdirler. Halasaňam, halamasaňam, attaqsaňam hakykat ajy bolýar. Kabul edin, gözüňizi açyň, oýunyň. Bidgatlar meselesinde siz adaşýaly, siziň saglygyňyza degişli meselede sizi adaşdyrdylar. Şol ýalňyş fetwa sebäpli köpüňiz dişsiz galdyňyz. Näçe kişileriň dişsiz galmagyna sebäp bolurlar, häzirem sebäp bolup dururlar. Dişinde plomba bolan kişi ýa-da diş goýduran kişiniň täreti dogrudur, gusuly dogrudur. Amam durup bilýär we dogrulygyna zerre ýaly şüphe ýokdur. Bolanok diýäniň ilymy kemdir, bilenok şol adam jahil. Meseleni gowy düşünmändir, gözlemändir, anagyna ýetmändir. Yüzleýsere diýär mesele. Has aýdyň bolmak üçin düşünmäňiz üçin musulman doganlar size bir misal bereýin. We şolaryň hem özleriniň hem kabul etjek kişilerinden misal bereýin. Arab alimlerden misal berseňe bulardan başga dünýäde adam ýok ýaly hemme kişini Wahhabe diýär bu jahiller. Şu soragy musulman doganlar Osmanlynyň soňky şeýhul islamlaryndan biri Mustafa Sabri Efendi dişinde plomba bolsa gusul täret dogrumy diýip sorag berýärler we ol kişi düşündirip hiç il problema ýok diýip jogap berýär. Osmanly alimlerinden başga da bu barada bolýar diýip fetwa berenler bar. Dikkat edin, mundan 100 ýyl mundan bolýar diýip fetwa berýärler. 100 ýyl mundan awal plomba bolýanyň barada fetwa berilip goýulan, emma gynansak da bular insanlar näwini salyp ýörler. Dersiň başynda da aýtdym, näçe doganmyz ýazdy, hut şularyň jemaatinden garnaşlarym ba şularyň diýenini edip agzyna diş galmat diýär. Ýalňyş fetwalarynyň netijesinde näçe benne dişsiz galdy. Häzirem dişini çüýredip dişsiz gezip ýörenler bar. Bir doganmyz diýär, tanşym bar, ýaş oglan, şularyň gepine gulak asyp plomba goýmaly däl diýseler diýär, çüýren dişini sogurdyp, ýaş oglan agzyna diş galmat diýär. Bu birje misal. Türkmen sahrada we Türkmenistanda şoňa beňdeş ýüzlerçe, belki müňlerçe misallar bar. Din adyndan ýalňyş ilmsiz fetwa berip musulmanlaryň saglygyna ziýan bermek barada bir hadis gelýär. Bu hadis Abu Dawudda we başga da hadis kitaplarynda gelýär. Sahaba diýär: "Kharajna fi safarin fa asaba rajulan minna hajar fashajjahu fi ra'sihi." ثم احتلم فسأل أصحابه فقال هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ فقالوا ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء فاغتسل فمات. Safara çykdyk diýä sahaba we içimizden biriniň kellesi ýarly diýä. Daş täýipdir we kellesi ýarlypdyr. Bir müddet soňra ol adamyň iýini hapalandy diýä. Düşürgäýärde okusyny iýini hapalanýar. Ol kişiniň kellesi ýaryk, açyk ýara, özüm iýini hapa, adatda näme etmeli şol adam? Gusul almaly. We egin neşlerine diýä, maňa gusul alman teýim etmäge ruhsat barmy diýä. Ünsür musulman doganlar. Junup iýini hapalanýar we egin neşlerine näme diýä? Maňa gusul alman teýim etmäge ruhsat barmy diýä. Teýim etsem bolmazmy diýä. Çünkü kellesinde yara var, açık yara, beterleşecek, ağırlaşacak. Onda egin neşler diýerler, senin teýim etmegiň bolmaýar. Sen gusul almak başaryan, sen gusul almaly diýerler. Ol hem olaryň diýen edip gusul alýar we bunyň netijesinde yarasyna suw gidip beterleşip şol sebäpli saparda ölýär. Falamma qadimna ala-n-nabiy sallallahu alayhi we sellem ukhbira bizalika faqala qataluhu qatalahumullah. Soňra ünsür musulman doganlar haçan sapardan gaýdyp gelenlerine peýgamberimize bolan wakany habar berýärler. Şonda peýgamberimiz sallallahu alayhi we sellemiň şeýle bir gahary gelýär we ol ýalňyş fetwa berenler ýazgyryp olary beddua edýär. Ölüme sebäp bolurlar, Allah hem olary öldürsin diýär. Ve izinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Ela sa'alu iza lem ya'lemu fe innema şifa'ul 'iyyis sual innema kana yekfihi en yeteyemmem ve ya'siba ala jurhihi khirqa sümme yemsah aleyha ve yaghsil sa'ira cesedihi." Ondan sonra Peygamberimiz diye bilmeyen bolsalar sorasalar bolmaýarmy diye. Jahilligiň, ilmsizligiň dermany şifasy soramakdyr diye. Ona teýim eden bolsa yeterli bolardy. Yaraň üstüne bir bölek mata bilen daňardy we soňra şonuň üstüne mesh ederdi diye. Soňam galan ýerine gerek bolsa ýuwardy diye. Diýmek näme musulman doganlar, dinimiz İslam insanyň saglygyny birinji ýerde goýýar. İslam ýeňillik dini. İslamda saňa şunu et, bolmasa öl diýen ýeri ýok. Düzedip boljak, bejerip boljak ýerini sogur kes diýen ýeri ýok. İslam insany çäresiz goýup peýdaly bolan zady böwet bolmaýar. Şeriat insana çykalga berýär we ýol görkezýär. Şonuň üçin musulman doganlar hiç şüphäňiz bolmasyn, plombo, diş goýdurmak, tärete, gusula imam bolmaga zerre ýaly ziýany ýokdur. Goýulan plombo ýa-da diş şonuň öz hakyky dişiniň hökmüni alýar. Ýagny hakyky öz dişine hilek bolsa, o da şol bolýar. Geçen sorag jogabymyzda da aýtdyk diňe birje ýagdaý bar.
Ol ýagdaý şu diýenimizden aýry. Ol hem protezler, dakyp çykarylýan protezler. Çünki dakyp çykarylýan proteziň hökmi dişiňe dowamly dakylan plomba bilen üstüne oturdulan dişlen deň däl. Çünki ol dakyp çykarylyp durýar. Eger bir kişi dakyp çykarylýan protezi ullanýan bolsa, täret gusulla çykarmaly diýdik. Emma galyn ýagdaýda plomba bolsun, üstüne diş oturdulan bolsun, gyzyl bolsun ýa başga maddadan bolsun, hiç ilek täretine, gusulna man bolmagyna zerre ýalyk ziýany ýok. Dogry däl diýenler gaty ýalňyşýarlar, o ýalňyş fetwa berip öz jahalatlar sebäpli halkyň saglygyna ziýan berýärler. Ziýanyň niresinden dänsen peýdadyr diýilýär. Allah Taala olara da hakka düşünmek we hakka gelmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.